Türkmenistan'ın Avrupa yurtları bilen özara siyasi iqtisadi gatnaşyklary hormaty prezidentimizden alyp bargan daşary siýasatynyň esasy urlarynyň biridir. Häzirki wagtda yurdumyzda sanly iqtisadiýet, senagat, owa hojalygy, uly logistika we dokma pudoklary ýaly esasy urlarda uly ösüşler gadanylýar. Slovakiýa Respublikasy Ýewropanyň möhüm iqtisady merkezi hökmünde Türkmenistan üçin gyzykly tejribeleň dürli iqtisady mümkinçilikleriň ýurdudyr. Çykyş edenler ýola goýulan gatnaşyklaryň dostlukly häsiýete eýedigini ygtydylar. Şol gatnaşyklar deň hukuklylyk, birek-birege hormat goýmak, özara bähwetlik görelgelerini dayanýar. Şuna taraplan köp ogurly netijeli hyzmatdaşlygy, şol sanly söwda, maýy goýmyşy, iş ugurlar toparlaryny ugry boýunça gatnaşyklary işçiňleşdirmek babatda hyzmatdaşlygy mundan welekde ösdürmäge taýýardyklary tasdiklanýar. Çıkışlarda Slovakiya Respublikasynyň wekilçilikli düzüminiň ýordamyna gelmegine bu ýordam döwlet düzümleriniň we iş ugurlar toparlarynyň Türkmenistan bilen özara bähwetlik hyzmatdaşlygy giňeltmek maksat edilýänlikleri hökmüne garalýanlygy belenildi. Nagtalşy ýaly, häzirki dowuşyk taryhy çünki iqtisadi hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Slovak bilelikdäki toparyň mejlisi elkinji gedek geçirilýär. Munyň özü Türkmenistanyň we Slovakiya Respublikasynyň özara gatnaşyklaryny dürli ugurlar boýunça ötürmäge gyzyklanma bildirýändigini tasdikleýär. Şunuň bilen baglykda taraplar Aşgabatda geçirilýän bu elkinji dowuşygyň geljekde iki taraplaryň özara bähwetlik hyzmatdaşlygyň büniýadyny hasam berkitjekdigine anam bildirdiler. Mejlisiň dowamyna Türkmenistanyň ykdysady ösüşleri, mümkinçilikleri barada aýdylyp, daşary ýurtly hyzmatdaşlara ýordamynyň maýy goýum siýasatynyň aýratynlyklary, bulgamda ýokary gadanlanlar, berkarar watanymyzyň döreçilik we ösüş ýoly bilen anamly öňe gidişi bilen jekmejek tanışmaga mümkinçilik döredildi. Türkmenistanyň ykdysadyýetynyň garaşdyrlyk döwrüne gadanan üstünlikleri, ýeten belen sepetleri barada gurrun berildi. Slovak tarapym öz milli ykdysadyýetynyň ösüş ugurlary, aýratynlyklary barada gurrun berip, türkmen kardeşlerini giňişleýin tanışdyrdylar. Mejlise gatnaşçylar söwda ykdysady gatnaşyklaryň ýagdaýyna aralyp maslahatlaşmak bilen ykdysadyýetin we söwdanyň dürli ugurlaryna, hyzmatdaşlyk ösdürmegiň mümkinçiliklerine seretdiler hemde hyzmatdaşlygy giňeltmäge mümkinçilik berjek. Iki döwletiň hojalyk subyektleriniň arasynda iki taraplaryň ykdysady we maýy goýum hyzmatdaşlygyň mundan welekde berkidilmegine ýardam berjek. Şol sanly bilelikdäki tatlamalara garamagyň möhümdigini belediler. Taraplar dürli ugurlarda söwda we ykdysady hyzmatdaşlygy ýola goýmak maksady bilen Türkmenistanyň we Slowakiýanyň çäklerindäki iş ugur çäreleri we sergiler barada maglumatlary alşmagy amala aşyrmagyň, iki ýurdun hususy podonyň wekilleriniň arasyna iş ugur saparlary we gelip gatnaşmak mümkinçiligini öwrenmegiň, şonuň ýalam iki ýurdun degişli ministerliklerine, podoklaryň dolandyryş edaralaryna hyzmatdaşlygy ýola goýmak hemde ösdürmek babatynda ýakyn wagtda geňeşmeleri geçirmek meselesini öwrenmegiň, Türkmenistanyň we Slowakiýanyň arasyna söwdanyň möçürlerini artdyrmak boýunça iki ýurdun degişli ministerlikleri, podoklaryň dolandyryş edaralarynyň geňeşmeleri geçirmeginiň maksady laýyk boljakdygyny ygtydylar. Çykyş edenler dünýäniň iň oňa tejribesini we öňde barja tehnologiýalary işin çekmegiň hasabyna ykdysadyýety diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek strategiýasyny amala aşyrgan Türkmenistanyň netijeli hyzmatdaşlyk etmäge açykdygyny hemde Slovakiýa Respublikasynyň iş ugur toparlarynyň türkmen wadaryny eýleýän oruny berkitmäge bolan ymtylmalaryny gollaýanyny ygtydylar. Şeýle ähmiýetli çäreniň gurulmagyna we geçirilmegine döredilen ähli mümkinçiliklerdir şertler üçin Türkmenistanyň we Slovakiýa Respublikasynyň prezidentlerini hemde türkmen halkynyň meleli gahrman arkadagymyda hoşallyk bildirildi. Sonra iki taraplaryň dowuşyklar geçirildi. Olara bilelikdäki toparyň agdalary, ýordamyň ministerlikleriniň we podoklaryň dolandyryş edaralaryna ýol açylary hemde wekilleri gatnaşdylar. Dowuşyklaryň dowamyna iki ýordun arasyna hyzmatdaşlygy bilen welekde ösdürmek maksady bilen söwda ykdysady, ýanyň energetika, guruluşyk, uly aragatnaşyk we maglumat tehnologiýalary, owa hojalygy we daşgurşyk goramak, fagly goraýyş we lukmançylyk, ilmi, bilim, medeniýet, sport we siýasatçylyk ulgamlary bilen bagly meseleler barada pikir alşyldy. Dostlukly hyzmatdaş ýurdun wekilleri Slowakiýada bir tarap Türkmenistan bilen dostluk özara bähwetlik gatnaşyklary ýola goýmak, ösdürmek boýunça işleri alyp barmagyň maksat edilýän gowunç bilen ygtydylar. Şunuň bilen baglykda ykdysady hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin ägurtly mümkinçilikleriň bardygy belenilip, taraplaryň özara utgaşykly işleri giňeltmäge taýýardygy hemde bilelikdäki işleri ýola goýmagy gyzyklanmalary tasdiklandy. Dowuşyklara gatnaşyjylar hormaty prezidentimizde iki taraplaryň gatnaşyklaryň ösdürmegine bergen önsü üçin hoşallyk bildirip, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Slovak bilelikdäki toparyň birinji mejlisiniň çäklerine gurulýan dowuşyklaryň hyzmatdaşlygyň möhüm meselelerini aralyp maslahatlaşmak üçin netijeli meýdança bolupdyranlygyny kanagatlanma bilen bellediler.